oglum. Şunalla çağalar bilen oýnaber. Bar balam, bar. Wah balam. Sen meňiň ejiwerim. Haýsy näme üçin beýle boldun sen? Allah janyň özü bilýändir-de. Bu da bir synagdyr-da. Keýwany? Haw kakasy. Sagaman ötürdüm mi? Haw oturanyrs. Geldin mi sagaman? Hawa şükür Hudaýa. Hani bir ýa-da ulug bir dem daýrar ýa-da bir gök çaý içelli. Bolýa kakasy. Oňmuşgüýli bolmaz. Men gyrgynjak çöregem ýapdym. Şeýlemi? Häzirjek çaýyňam taýýar bolýar. Ýür. Ýer anna. Ece, kaka. Keýwany? Goňsulyň çağalary eläýdi diýen bir gıykylyk awa dasarda çykyp görani. Şeýlemika? Ece, kaka. Balam. Ece diýdiňmi? Kakasy, kakasy Arslanjan dilaşdy. Näme? Arslanjan dilaşdy. Dilasty? Gaýtala oglum. Ece Gaýtalasana. balam. Ece di. Ece diýdiňmi? Kaka diýdiňmi? Balam. Gaýtalasana oglum. Kaka. Gaýtalasana. Balam. Ece diýdiňmi? Kaka diýdiňmi? Gaýtala oglum. Gaýtalasana. Wah balam. Dilaşdy Arslanjan. Can oglum. Dilleňden aýlanaýyn çağam. Ýene örgede gaýtala oglum. Ece, kaka. Cana. Gadyrly talipler, şeýlelik bilen şu sapamyzy geçip tutarýar, gaýdyp bilersiňiz. Batyr Meredowicz. Gyzyklyl sapaňyz üçin sag bolun. Özüňe sag bol Bayram. Tuweleme bu ýyl okuwdan tamamlaýaňyz. Soň näme etsem pessemleňme? Öňümde ullukan bir borç getirip dur. Harby gulluguma bir üstünlik tamamlaýyn. Soň açlyk toplumyň bir ýerine zähmet çekip bererse. Isleseň institutymyň açylyk sport kafedrasyna sen hödürläýeli. Wah, isleýän näme oldum. Ýöne men sizi ýaly her bir sözüni çyntkap düşündirip bilýän molum bolup berermikem. Ahlas etseň yetilmejek tepkit ýokdur Bayram. Hiç kim üstünlük merdivanyna aýagyny güýjüle çykan nädir? Gerek ýerine eli bilen hem ýapyşmaly bolýar ahyryn. İlk ahlas bilen ýapyşmak, soňa maksadyňa ýetýänçe, onu goýup bermezlik üstünlüğiň kepilidir. Köp sag bolun molum beren degerli maslahatlaryň üçin. Aýdanlaňyda hökman gözüne tutar. Sag ol. Salam Selvi. Gowmy ýagdaýlar? Gowy, sen nähil Arslan? Ýagşy. Türkmen Döwlet Lukmançylyk Uniwersiteti nire, bu ýerler nire, egilikdir. Hawala, siziň ýokara kujaýyňyzda sport sagaldyş hünerini okuyan talipler bilen alma pikir alışma geçirli. Şoňa gelipdik. Biziň öwrenýän hünerimiz hem sport lukmançylygy bolan soň şeýle pikir alışmalary ýygy-ýygydan geçirilip durulýar. Wy ýoksa da tanyş bol. Bu meň joram Maral. Maral meň bilen bir okuýar. Maral, bular meň sinipdaşym Arslan. Türkmen Döwlet Bedençer we Sport Institutyna atçylyk hünäri boýunça bilim alýar. Tanışanma şat Maral. Menem. Arslan, beýdip umyt nazaryňy dikip durma. Maralyň sensiz hem hyrydarken, ýöne oglana ýüz berýän ýyzydyr. Besesene Jarajan. Ay Maral. Felwin şuň tanaýan ýalla. Okuwşy döwrem şu degişkenligitdi.
Bolýar Arslan, biziň gitmeli awtobusymyz geldi. Görüşýänçek sag bol. Bäh. Maral liýsem maral ekene. Jorajan, meň synykdaşym nenen gördüň? Hiç neneň däl. Akylly joglana meňzeýär. Akylly joglana meňzeýär diýen bol, eýýäm göwüniň böleri aýdyňmy? Ay goýsana biz, bir gezek göreňden göwün berip bolarmy? Wah, ýüregi erkedip bolýarmy näme? Hakyky söýgü bir wagtda döreýämis. Näme? Ananan okmy? Yeri, şeýle bolanydy. Gyz haýat ilki bilen söz açmaga ýol berýärmi näme? Onçasyna bilemok. Ýöne ýürejin ananmaga Arslandan o ýigit tapmasaň gerek. Nesibämiz zäkin görürse, Jorajan. Salamu aleykum. Arslan Bayramflan uymka? Alik salam. Edil ödi. Arslan uydumka? Yok, Arslan okudadır. He, näme iyilik mi? Men har wekilliginden geldim. Ine şu harwulluga çağırış gatyny ogluňyza getirdim. Alanyňyz hakynda gol çekip beraň. Bolýajygym. Bollamajygym jan. Howa bolly genneje. Köp sag bolun. Men ýöräýin. Wi, duzadyk dämele keniňizde. Arslan janam he diýmen okudan gelerdi. Köp sag bolun. Bereket bersin. Biziň tek aýlanmaly ýerlerimiz kan. Sag bolun, işiňi dileri. Sag bolun. Köp sag bolaja. Wi, huşum ursun. Kakasy oğlumazam tüweleme yetişipdir. İkayakly küne diýlenne. Keýwany, sen bir zatlara diýjek bolýan. Artlanjany öýräýdik diýjek bolýanmy ýa? Yokla kakasy, nesibeliğin olanmalar. Ýöne, anha bugün Harwy wekillikden hat getirdiler. Oğlumaz lukmançylyk barlygyndan geçmeli. Okuny diýinibam Harwy ulluga gitmelidiler. Watan goragyny nepi degijek bolsa, ena tökmünni biziň hem boýsunmaga hakymyz bardyr. Arslanjan oňum höttesinden geler. Nesip bolsa kaka. Watanyň ikbaly biziň ikbalymyzdyr. Onu gözüň görüji diýin goramak her bir ýerimiziň mukaddes borçymyzdyr. Şunu berip gellegin oğlum. Anamyňy hökman öderim kaka. Berekella. Bilip koyun ey dostlarım, inedir pek zat dünyada. Yine de pekliğin biri vatanlar dostlarım, can vatan. Alkış aydıp kahramana, arkadaly serdarımı da. Sizin bilen Türkmen halkı, ağzı birdir ilim vatan. Min vatanmyň oğly, min halkyň oğly. Min vatanmyň oğly, min halkyň oğly. Min vatanmy tariplap ýazýaryn şuny. Vatan, vatan. Göz guwancym janym vatan. Vatan, vatan. Ar-namusym janym vatan. Mümkinmi? Mümkindir. Gel. Bayramow, harwulluga höwesiň bardyra? Bar elbetde. Onda seni öz okan uğruna laýyklykda Içeri işler Ministerliginiň atçylyk toparyna harwulluga ýollar.
alıp çıkardyňa. Tüs arzu edýän ýerimem şodu da. Onna saňa şowluk arzu edýärin. Sag bolun. Kaka, Bar oglum. Sagaman gidip gel. sag bol kaka. Ece, Dur oglum, ilki bilen şu çöreklerden nişle? Ine mamalamaz öz oğullary ýa-da söwer ýarlary watan gorona gidenne bir jübit çöregi dişledipdirler. Adamyň netibe soňa himise garaşarmyş. Gelýän belaweterden gorarmyş. Türkmenne çöregi bitine kenilmeýärmi näme? getir Ece. Dişler. Aramlardan aylanayın. Sag gidip aman gel balam. Sag bol Ece. Ece atam bilen hoşlaşdym. Enne atym bilen emir hoşlaşaýyn. Bar oglum, Bar Melahan oglum. taňa garaşyp duranlar. Hay Melahan. Näme hoşlaşmaň gider öýtdüňmi? Hey sen bilen emir hoşlaşmaň edip bol. Syzgyr dostum. Entek biz bile kän aýlawlary baglar. Hoş bedewum. Maňa watan garaşýa. Bolýan, Sagaman var. Sag bol oglum, sag aman var. Men halkymyň merdana ogly, merpederleň dowamy dowmy. Kalbymda harwa kasam şam çıragly, dilen truhlu kasamly men wepal esker ogly. Men esker buý soňjum bar, arka dagly ferdarym bar. Ol mukaddes arzular, goramagy men taýýar. Eskerin buý soňju var, arka dagly ferdarym bar. Ol mukaddes arzular, watan diýip döşüm gerek bolsa başym goýup, goramagy men taýýar. Yollaş eskerler. Siz başlangıç taýýarlyk okuw sapaklaryňyzy üstünlükli tamamladyňyz. Inni öz okuyup başarnyklaryňyza laýyklykda batalionlara paýlanarsyňyz. Size jogapkärlik harby gulluňyzy üstünlük arzu edýän. Yollaş eskerler. Siz İçeri İşler Ministerliğinin atçılık toporuna düştünüz. Size bir yerde üstünlük arzu edýän. Häzir serkerdämiz siz bilen tanışlyk geçer. Serkerdämiz öz döwründe tejribeli, seyis, usat, çapyksuwar bolan. Sizi kämillige gönükdirer. Hanha, ödüm gelýär. Ünüs verin. Deňleşin, gönelin. Yollaş mayor. Şahsy düzüm nizama durdurly. Hatawat berýär mayor Dowliw. Salam, yollaş eskerler. Salam, yollaş mayor. Erkin. Yollaş eskerler. Qadim döwürde bedewini özünden hem iyi görýän Türkmen serkerdeleriň biri düşman bilen garpyşmak üçin ala meýdana başa-baş töwese çykypdyr. Bedewin üstünde howalap gelişine eline naýdasyny düşürmän. Düşmana tagma saljak bolýarmysyn welin? Bir adım arylyk gitmän durmuşsun. Türkmen serkerdesi bu hereketini 3 gödekde gaýtalapdyr. Emma her gedegim
bir adım yeter yetmez aralyk galanny. Düşman hırra ýüzüne öwrülip gaçmagy maýtap ýarmysyn. Türkmen gerçegi lap keç bolup şol gün ýüzüne dolantyr. Mundan öň bu wede bilen howalan awyny adallygy gözeňinde janyntyr. Bu bärden aýtmagyň sebäbini teýtap bilmändir. Ahir şol pikirlere ulaşyp uqa giripdir. Düýsünde atoňa adam diline hojaýyn. Düýün sen bir çuval iýimlik arpa alaňda söwdegäre bir dirhem puluňy kemmerdiň. Ana şol bir dirhem seni maksadyna ýetirmän bir adam bärde taklaýar diýipdir. Türkmen serkerdesi uqdan oýanan wadyny şol söwdegäri tapyp bilmezlikden kem tölen bahasynyň öwedini dolupdyr we şol gün maksadyna ýetipdir. Atyň arpasy halal, ýigdiň arkasy halal bolanda asylmaýan menzil, yetilmeýän tepgit bolmaz. Näme diýjek bolýanmy düşünensiňiz-de? Ýoldaş eskerler, siz harby gullugyňyzy nirede, nähil alyp barmalygynyň parkyna baran bolsaňyz gerek. Onu size Mayor Dowliw hem düşündirem bolsa gerek. Düşünükli. Onu gaýtala oturmaň hajaty ýok. Häzirlikçe özüňize berkitilen atlar seýsärsiňiz. Ýöne seresap bolun. Size berkitilen tohumlyk bedewlere entek dolu başa öwrüdilen däler. Şoň üçin tewekkelçilik etmeň. Onu näme? Size şowluk arzulaýan. Göneliň. Erkin. Erken. Bayramow gowmarmada. Öwrenşäňmi? Bar bol Şaryf. Howal öwrenşmedi ýaly näme? Kömek edeyinmi? Howa, hana tipruçwa. Bayramow. Meni bir zat biňjalyk edýärdiz. O näme zat? Men harby gullugy başgaçarak gözüňe getirýärdim. Eýsem, biziň at bakıp ýörmegimiz watan goradygymyz bolýamka. Şaryf. Bu atlar diňe çapy üçin taýýarlanmaýar. Bu atlar İçeri işler Ministerliginiň gorak atlary. Bardy gelle adam aýagyny tekmeýän. Ulug tehnikanyň hem hiç baryp bilmeýän ýerine howsala döräýse, şu atlar dadymda ýetişýändir. Biziň tek ýaş eskerler bolamsyň bilemizok. Gullugymyzyň ýöreýte döredilen atly tabşyryklarym bar. Onsoň biziň bu goşandymyz watana gulluk etdigimiz bolmaýarmy näme? Watana hiç bir zat hantama bolman, hyzmat edýän her bir adam şu watanyň eskerdir. Şonu ýatdan çykarma. Sen hemen gözlem açdyň Bayramow. Ýoksam şu soraglaň agyrlawynyň astyna ýekşerip barýardym da. Janyň sag bolsun Şaryf. Elim vah elime Maral Bäşimowna, gysagly 10 gün jotagy barmaly. Maral Bäşimowna, gysagly 10 gün jotagy barmaly. Salam. Salam. Eliňizi agyrtdyňyzmy? Näme boldy?
Ho, yaňatdan ýykyldım. Korkulu zat yok. Tirsek boğun yerinden çıkıptır. Äzir onu yerine salars. Ýöne siz biraz merdirak bolun. Arslan, sizin biraz doğumlu bolmaňyz gerek. Maral? Bu sen midin? Öňräkden aýdaýmala men kiçilikden. Ak ýektaýly görsem gorkup ýörüne. Korkulu zat yok. Enne elim sizinki. Bejerteňden bolýa. Arkayın bolun. Ana inni gülýaly. Korkor ýaly hiç adam yok. Sen bu ýerlerde näme işläp ýördiň? Okuwdy ýançam, 2 ýyllyk tejribeligimi şu ýerde geçirilmeli edildim. Onna men derdime dermany bu ýerden öldä bermeli ha? Derdiňe dermany baş lukmanyň özü ýazyp berer. Men başga da seretmeli hastalarym bar. Geçdi bolsun. Bäh, Akbalyň bizi şu hastahanada tataşdyrşyň ýetine. Men öz ýanymdan gowunum hoşlanmalyp ýörüm. Belki on gowun meren ýigdi wadyr. Hay onu wagt görkedir. Men ýene bir gedek taryny hakyp göreýin. Wagt sınıpdaşym selbi bolan bolsa bu meselede kynçylyk çekmezdim. Her bir sözüň derde däri Bağışlawır Lukman gyzy Her bir sözüň derde däri Bağışlawır Lukman gyzy Yaktı meni aşkın nury Söýdüm seni Lukman gyzy Yaktı meni aşkın nury Söýdüm seni Lukman gyzy Çıtılmasın kalan başla Ezilmesin bilen başla Çıtılmasın kalan başla Ezilmesin bilen başla Yılgırını sadap dişlin Yalkım salar Lukman gyzy Yılgırını sadap dişlin Yalkım salar Lukman gyzy Ýagdaýlar aşeýle joraja. Ol seni söýüp dur Maral. Düşün ahir aşyň halyna. Goýsana gyz. Söýen bolsa, musum sedip durman. Bireýe Mustafa diýerdile. Söýüp sözüniň utanç haýany böwüsmesi kyn bolarmyş. Ýoksa da birden saňa söz aýdaýsa, näme jogap berersiň? Selvi, sen hem diýýäň. Senden maslahat soramak üçin gaşyňda oturna. Men Arslan bary ýok sapar gördüm. Sen bolsanyň sınıpdaşy. Maral, dällen dogry habar. Egerde Arslan saňa söz aýtsa, nädirgeni oturmada razylaş. Sen o ýerini maňa goý. Aňsat ýetile zadyň gazyr bolmazmyş. Kynlyk bilen ýetmäge her kimiň sabry ýetip barany. Söýgäme nasipler götär söýgüni, söýgü ejidleriň golundan gelmezdi ýaşahyr. Meniň sınıpdaşym söýgüň öňün ejidlerligini hökma suwd eder. Göräýärs. Bayram sizmi? Howa men. Size Mayor Doglyf garaşa. Bolýa, häzir barýan. Yolaş mayor, eser Bayram sizin buyruğunuz boýunça geldi. Ahaw Bayram. Nähil ýagdaýlar? Gowlaşýarmy? Hut şeýle yolaş mayor. Onna ýoly çöli. Laçynyň gözi ýoludyr. Hä diýmänem çapulary başlanar. Öňümizde edilmeli işler gatken. Yolaş mayor, ruhsat berseňiz maňa bejergi beren lukmanlar bilen hoşlaşaýyn. Bor, ýöne basymrak bol. Hut şeýle yolaş mayor. Bağışlaň, Maral bugün işe gelmedimki? Maral indi gelmez. Onu näme etjekdiňiz? O maňa bejergi beripdi. Sag bolaşaýjakdym. Gelmez diýdiňiz bolýyn. Hawa, ol indi işini başga ýerde dowam eder. Nerede dowam etjegini bilýin, bilemok. Bolýa, sag bolun. Sagamanjy işlem. Sag bolun.
Yere ho seysigit. Armada. Sağlığınızı sileyen yollaşmıyor. Ne hili elin qowlaşýarmy? Huç şeyle yollaşmıyor. Onna gayrat ediber. Onha öňümizde Türkmen bedewiniň milli bayramy bar. Şoňa bagşlanyp harby we hukuk goraýjy edaralaryň atçylyk toplumy açylýar. Bu toplumyň açylyşyna bagşlanyp Türkmen bedewleriniň gözellik bäsesi geçirilýär. Laçyny gowja taýarla. Tebäbi ol biziň iň owadan atymyz. Buyruğuňyzy yerine ýetiren yollaşmıyor. Edil şoňa alla. Halipa çapyklarlaryň çapygyny Anhasoy Melehan taýarlardyň. Düşnüklümi? Huç şeyle yollaşmıyor. Bolýan işiň dowam ediber. Mehran illeşler. Ene Türkmen bedewiniň milli bayramyny Halipa, geçirilýän bedewini da getirdin. Üstünlüğü arzu edýän. Sağ ol. Türkmenistanyň harby hukuk goraýjy edaralarynyň halipa çapyklarynyň arasynda bäsleşik geçirilýär. Ine de atlar ýola düşdiler. Yol bolsun halifalar. Ine çapy ýodasyny sartyryp barýan beýişli atlar, 4 hemde ulýaşaratlar olara bolsa. Bizim halifa çapylarlarymyz erke diýerler. Çapy ýodasyny sartyryp barýan atlar ne häzir gyrbedew ödüniň aýarsyn batlandyrýar. Ýöne çapy ýodasynyň iç ýüzüni Melehan alyp barýar. Oňa bolsa halifa çapylarymyz Yeňiş Nazar Murad erke diýär. Ine görşüňiz ýaly Melehan çapy ýodasynyň iç ýüzüni alyp barha ýoňokdyrýar. Ýaşlyk joşguny bilen göz ýaşlygyny ýatlap çapýan halifa çapylarlarymyz çapy ýodasyny ajaýyp bedewlerimiz bilen ýöňe tary süýnüp barýarlar. Mehman illeşler, ine süýnleýişiňiz ýaly çapy ýodasynyň süýnüp barýan atlar öz arasyny dartgyny portatlary emele getirýärler. Gaýrbedewim, kömeklem, Melehanam diňe ýöňe taýlanmaga çalýar. Çapy ýodasynyň daş ýüzünden gaýrbedew barýan bolsa, çapy ýodasynyň iç ýüzüni alyp Türkmenistanyň içeri işler ministrligine degişli bolan Melehan Maria, Melehan diýdiniň kuwwatyny hatda artdyryp ýoňokdurulmaga çalýar. Çapy ýodasynyň iç ýüzünden Marian Melehany görýär. Ine Türkmenistanyň içeri işler ministrligine degişli bolan Melehan ödüniň diýdiniň kuwwatlydygyny bugünkü toý gününe ýene-de görkezmek başardy. Beýlekatlary kim-kimden iýzagarlyk barýan Melehan ardyly Pellahanydan birinji bolup geçmekde başarýar. Berekella Melehan, berekella. Ine ona bayramçylyk fiýle ferpaýlar gowşurly. Melehan bugünkü toý gününe öz ýeňşini bayram edip toýçy märekan. Hay Melehan. Halipa, ýeňiş gutly bolsun. Köp sağ bolun, ýollaşmaýar. Tuweleme, ýeňişiňiz gutly bolsun. Dowlaýew. Aýtmadymmy näme bayram anamyzy öderdi. Siz dogry aýdar ekeniňiz serkerde. Hädimen bayramam harwullugyny tamamlaýar. Oň ýerini dolmak bize aňsat düşmese gerek. Dowlaýew. Oň ýerini bayramyň özi bilen dolaýsak näder? Düşünmedim serkerde. Bayramy täze açylan harwy hukuk goraýjy edaralaryň açylyk toplumyna işal aýtym diýýäňizmi? Ana düşündüm. Ýogsa da bayramyň özi näme diýerkä? Harwy gulluk tamamlansa da watany gulluk tamamlanmaýar. Bedew minip watan goramal bolsa men hem işe taýýardyr. Senden tamada seýledi bayram. Berekella. Beh, maralmaý bu. Maral. Maral. Vi Arslan sen midiň? Gowmaýak diýilen, eliň oglaşdymy? Maral dursana. Ýeke-ýekeden beri aýtar olaňy. Ýagdaýymam elimem gowuýum. Ýogsa da sen nire bu ýerler nire? Lukmanlar bu wagt hastalary şifa bermelem. Arslan, menin lukmançylyk hünärinden bilim alýan ýaş hünärmenlere bilim berýän. Lukmançylyk dowam etdirmäsiň bolýan, maňa ýeke jahas etdiňsiň-de. Düşünmedim. Mana düşünmedi alhat ýok. Men sana geçen gezegem ýaňladypdym. Şonu sözümi dol tamamlap bilmedim. Ondan soň seni görüp bilmedim. Nesibämet şu ýerdeken. Inne bu portada elden gidip biljekler. Garşy bolmasaň, göwün mereňem ýok bolsa, öýümizdekileri ugradaýyn. Yüreğime yürekdir.
ömrüme ömür düşmedi. Dımmak radilik da